Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar. Baqıy taraf yurdumuzdagi täzelikler we habarlarla tanıştıran Watan habarlar gepleşmede başlayýar. Şuun Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow hemde Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziyoyew arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. İki dostlukly goňşy döwletler başçylary mähirli salamlaşyp, Türkmen we Özbek halklarynyň bäkbitlerini qybap gelýän döwletara hyzmatdaşlygynyň şuunky ýagdaýy. Hemde geljek bardy pikir alşmaga, şeýle özara gyzyklanma döredýän halkara we siýasatynyň käbir meselelerini ara alyp maslahatlaşmagy mümkinçiligini dörendigine kanagatlanma bildirdiler. Umumy pikire görä ýokary we beýleki derejelerdäki ýetgiderli Türkmen Özbek gatnaşyklary özara ynanşmagy hemde hormatyň aýdyň görkeşli bolup, munyň özi döwletara gatnaşyklaryny okgunly ösdürmäge kuwatly iteri berýär. Milli liderler pursatdan peýdalanyp, Özbek ýerdeşini garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň döwlet başçylarynyň geňeşiniň mejlisiniň üstünlükli geçirilmegi bilen utlady. Hemde 2020-nji ýylda Özbegistanyň garaşdy döwletleriň arkalaşygyny üstünlükli başçylyk edenligini nykdy. Geçip barýan ýyl mälim bolan umumy kynçylyklar zirarly agyr ýyl boldy. Emma Özbegistan bilen pikirime görä bu wezipanyň kötdesinden awray bilen gelmek başardy. Netijede arkalaşyň şäherlerini özara gatnaşyklar putulandyrmaga gönükdirilen, meýilleşdirilen bilelikdäki şäherleriň agramly bölegi geçirildi diýip hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow bellädi. Türkmenistanyň dogonluk Özbegistan Respublikasy bilen iki tarap bilen gatnaşyklary ýokary baha berýär. Hemde köp zat ýakynlaşdyrýan we ysnyşdyrýan dowletler goňşdy we ygtybarly hyzmatdaşy bilen hemme tarap bilen hyzmatdaşlyk ösdürmäge uly ähmiýet berýänligi aýratyn bellenli. Prezident Şavkat Mirziyoyew mähirli sözler üçin hoşallyk bildirip, jemlenip barýan ýylyň kemeşilik beýtaraplygyň şanly 25 ýylygynyň nyşany astyna geçendigini, onun garaşdyrlygyň sütünlerini hemde dünýäniň siýasy geňeşligini Türkmenistanyň ornuny putulandyrmagy hyzmat edenligini belledi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 2021-nji ýyly halkara parahatçylyk we ynanşmak ýerleýilip yglan etmek hakynda kararnamanyň Birleşen Milletler Guramasynyň agza döwletler tarapyndan bir agzdan kabul edilmegi Türkmen lideriniň awraýynyň belentdigini ýene bir gezek tasdiklady. Munyň özi Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň öňe süren nowatdaky möhüm başlangyjyny hemde tuş dünýäde parahatçylyk we howpsuzlygy saklamaga gönükdirilen netijeli parahatçylyk söýjülükli siýasatynyň ören zerurdygyna şaýatlyk edýär diýip Özbegistanyň başçylygyny bellädi. Söhbetdeşler iki ýurdun halklarynyň deň hukukly, özara bäkbitli hyzmatdaşlyga üýtgewsiz ygyrarlygyny tasdiklamak bilen umumy tagalalaryň netijesinde soňky ýyllarda döwletara gatnaşyklaryna ösüşiň kuwatly depkiniň mahsus bolanlygyny, munyň bolsa ony täze özara bäkbitlere qybap gelýän derejä çykarmagy mümkinçilik berenligini nykdylar. Taraplar sowda, ykdysady, medeni, ilim we insanperwer ulgamlarda Türkmen Özbek gatnaşyklarynyň hasan berkidilmegine özara gyzyklanmagyny tasdiklap, iki ýurdun arasynda hyzmatdaşlygyň geljekde de Türkmenistan hemde Özbegistan Respublikasynyň dogonluk halklarynyň bäkbidine üstünlükli ösdüriljekdigine we putulandyryljakdygyny berk ynam bildirdiler. Şol hyzmatdaşlyk dostlugyň we hoşniýetli goňşulygyň köp asyrlyk däplerini esaslanýar. Telefon söhbetdeşligiň ahyrynda prezidentler Gurbanguly Berdimuhammedow hemde Şavkat Mirziyoyew birege ýetip gelýän täze 2021-nji ýyl bilen utlap, Özbegistanyň we Türkmenistanyň halklaryna parahatçylyk, awadançylyk, rowaçlyk hemde ýakly asyrly başlangyçlaryna uly üstünlükleri ardy etdiler. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminamalary bilen tanışadýas. Gadakbaýew hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň permany Merdan Amanjanowicz Gadakbaýew Watan gazetiniň baş redaktory wezipesine bellemeli. Nurverdiýew hakynda söhbet Recep Nuroviç Nurverdiýew Molumlar gazetiniň baş redaktory wezipesine bellemeli. Nuriýew hakynda Maksat Muhammed Satykoviç Nuriýew Adalat gazetiniň baş redaktory wezipesine bellemeli. Arazguliýew hakynda Gurbanazar Arazguliýew başga işe geçmek sebäpli Diyar jurnalynyň baş redaktory wezipesinden boşatmaly. Nuriýew hakynda
Yağmur Dövletmiradoviç Nuriyev Diyar jurnalynyň baş redaktory wezipesine bellemeli. Muradov hakynda Abdülmecid Muhammed Muradoviç Muradow başga işe geçmek sebäpli Dünya Edebiýaty jurnalynyň baş redaktory wezipesinden boşatmaly. Galijew hakynda Rahmet Meredogly Galijew Dünya Edebiýaty jurnalynyň baş redaktory wezipesine bellemeli. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Anna Muhammed İlamanow saglyk ýagdaýy sebäpli Türkmenistanyň döwlet sirkiniň baş direktory wezipesinden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Serdar Hojaquliýewich Gurbanguliýew Türkmenistanyň döwlet sirkiniň baş direktory wezipesine bellenildi. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe geçirilýän özgörtmeleriň many mazmunyny wagt etmek, garaşsyz diýarymyza gazanlayan üstünlükleri, yetilen belen sepitleri dünýä ýaymak, şerde gazet jurnallaryň redaksiýalarynyň işini kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda 1-nji Galkynç gazetiniň we Возрождение jurnalynyň redaksiýasyny Watan gazetiniň redaksiýasyny birleşdirmeli. 2-nji Watan gazetiniň redaksiýasyny Galkynç gazetiniň we Возрождение jurnalynyň redaksiýasynyň hukuk oruntury diýip keskitlemeli. 3-nji işini beteden Возрождение jurnalynyň wezipelerini Diyar jurnalynyň redaksiýasynyň üstüne yüklemeli. Hemde Diyar jurnalyny türkmen, ingliz we rus dillerine çap etmeli. Şerde resminama laýyklykda Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugyny Türkmenistanyň Adalet Ministrligi bilen birlikde şu karardan ýep çykkan üýtgetmeler we goşmaçylary Türkmenistanyň kanunçylygyna girmek bardak teklipleri bir ay möhletde taýýarlamak we Türkmenistanyň Ministrler Kabinetine bermek tapşyryldy. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe amala aşyrylýan giň ýerimli işleriň, bilim ulgamyna geçirilýän özgörtmeleriň many mazmunyny wagt etmek, garaşsyz diýarymyza gazanlayan üstünlükleri, yetilen belen sepitleri dünýä ýaymak, şerde gazet jurnallaryň redaksiýalarynyň işini kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda 1-nji Türkmen dili gazetiniň redaksiýasyny Moğolumlar gazetiniň redaksiýasyny birleşdirmeli. 2-nji Moğolumlar gazetiniň redaksiýasyny Türkmen dili gazetiniň redaksiýasynyň hukuk oruntury diýip keskitlemeli. Şerde resminama laýyklykda Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugyny Türkmenistanyň Adalet Ministrligi bilen birlikde şu karardan ýep çykkan üýtgetmeler we goşmaçylary Türkmenistanyň kanunçylygyna girmek bardak teklipleri bir ay möhletde taýýarlamak we Türkmenistanyň Ministrler Kabinetine bermek tapşyryldy. Şuň paýtagtymyzyň orta umumy bilim berýän mekdeplerini 1-nji synp okuwçylaryny häzirki zaman notebook kompýuterlaryny gowşdurmak davrasy boldy. Täze il bayramçylygynyň öňsirasyny aýazwa bilen garpamyň gatnaşmagyna geçirilen dawarly şäherň şäklerini Mehriban arkadamyzyň adynyň gowşurylan bilimli atly notebook kompýuterler körpe nesiller üçin ajaýyp bayramçylyk sowadyna urildi. Mälim ol şeýali ýurdumynyň dorly konjeklerini okuyan birinji synp okuwçylaryna Mehriban akademiyanyň başlangyjy boýunça notebooklaryň gowşulmagy asylly ýörelge urildi. Munyň özi ak mektepleriň işiginden ätlen körpeleriň häzirki zaman elektron senaty bilen işgin meşgullanmaklaryna we olaryň täzeçe tehnologiýalary başlanykly erketmek endikleriniň ösdürmegine aýratyn ähmetli bolup durýar. Bu şäherläniň täze il bayramçylarynyň öňü sirasyna geçirilýänini nazara alyp, oňa Aýaz babanyň we Garpamyň gatnaşmagy, milli elektron önümçiliginiň häzirki zaman nusgalary bolan Döwrebap notebooklaryň gowşulyş dawrasynyň gurulmagy, oň ähmetini we derejesini hassa belende göterdi. Munyň özi ýurdumyzda gurulýan ähmetli şäherleriň şany we akalary bilen utgaşýanyň nowatdaky sutnamasyna urildi. Häzirki zaman notebooklaryny uly hormat bilen kabul eden körpeler özleriniň hemme taraplaryň bilim almaklary we dünýä ilmine çuňur aralaşmaklary uğruna iýdigdäli alad edýän üçin Mehriban akademiyada berent ruha we senen goşgy tetirleriň üstü bilen tüý sürekden çykan hoşalyk sözlerini beýan etdiler.
birinci sınıf okuwçylaryna häzirki zaman notebooklaryny gowşurmak çäresiniň asly däbi görmegi, Bagtyar çağalyň ýurt hökmüne qyrar edilen Türkmenistanyna körpe nesilleriň hemme taraplaryn sağlaşykly ösüşi we olaň häzirki zaman täzeçil tehnologiýalar bilen baglanyşly ilmleri el almaklary uğruna edilýän alydanyň arkada prezidentimiň ýol başlygyna durmuşa geçirilýän döwlet syýasatynyň iler tutulýan uğurlarynyň biri bolup durýanyny has aýdynlygy bilen äşkär edýär. Häzirki döwürde ýurdumyň durly künjeklerine we paýtatymyzda körpe nesilleriň döwri we bilim almaklary üçin ýokary derejeli mümkinçilikler döredilýär. Şunun bilen baglykda häzirki zamanyň üsen talaplaryna we halkara ülgünlerine laýyk derejede injamlaşdyrylýan mektepler gurulyp bolmagy berilýär. Olaryň ozal bar bolanlary ýokary derejede döwre batlaşdyrylýar. Aýratynny hormatly prezidentimiň taýynaty bilen häzirki zaman ýaşaýjak toplumlarynyň taslamalary taýýarlananda, onda döwrewap mektepleriň, sport sagaliş merkezleriniň bolmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Şeýlekde milli liderimiň tawsyrlaryna laýyklykda umumy bilim berýän mektepleriň, bilim idaralarynyň sany ýygydy artýar. Munyň özi ýaşlaryň häzirki zaman ilminden baş alyp çykmaklary, durly hüner eýleri bolmaklary uğruna edilýän alydanyň aýdyň netijesidir. Şeýle-de döwre bilim idaralarynyň binýadyny, körpeleriň durly hüner eýleri bolmaklaryny höwüsini artdyrýan gurnaklaryň işine möhüm ähmiýet berilýär. Bu wasa ýaşlaryň bilim terbiýe almaklary bilen bir hatarda, olaň saýla bolan hünerine bolan höwüsiniň ýokarlanmagyny üpjün edýär. Umuman arkada prezidentimiň ýygyderli taýynaty netijesinde ýurdumyň geljegi bolan ýaşlaryň öz okyp aşanyklaryny açyp görkezmekleri, döwrewap derejede bilim almaklary uğruna döredilýän mümkinçilikleriň ähmiýetlidiginiň nowatda sowtnamasydyr. Döredilýän mümkinçiliklerden we ýokary derejeli şertlerden netijeli peýdalanýan körpeler öz bilim derejelerini artdyrmak, özleri üçin zerur hasaplayan hüner eýeleri bolmaklary uğruna ihlas edýärler. Bu wasa ýaşlaryň hemme taraplaryn bilimli, terbiýeli bolmaklary, dünýä ilmine çuňur aralaşmaklary hemem zekinlerini açyp görkezmekleri bilen baglanyşykly meseleleri döwlet derejesine ähmiýet berilýäniň aýdyn sowtnamasydyr. Häzirki zaman notebooklary körpeleriň sany tehnologiýalary işçiň özleşdirmeklerine ýardam etjekdi, gurrunsyz hakykatdyr. Şeýlekde Mehriban akademiyanyň aladaty netijesinde bu orda durmuşa geçirilýän işleriň netijeli häsiýete eýe bolmagyna, şeýlekde ýaşlaryň häzirki zaman bilim ulgamynyň döwrewap ugurlary bilen tanışmagyna giň ýol açylýar. Bu wasa ýurdumyzda körpeleriň sagdyn medeni, belent ruhly we bilimli bolup ýetişmekleri uğruna arkada prezidentimiň tarapyndan zerur taýynalarlaryň edilýäniniň aýdyň nyşanydyr. Şeýlekde ösüp barýan ýaş nesillerin watany we paly häzirki zaman ilminden oňat baş çykarýan ýaşlaryň ösüp ýetişmek uğruna hemme taraplaryn çäýler amala asylýar. Bu bolsa paýtatymyň mekteplerine geçirilen çäýerleriň dowamyna aýdyň ýüze çykdy. Häzirki döwürde ýurdumyzda ýaşlaryň ruhy we beden taýdan ösmegi, olaň döredjilikli zähme çekmek üçin ähli şertler döredilýär. Hormatly prezidentimiň bilim syýasatynyň esasy maksady ýurdumyň her bir raýaty üçin bilim almagyň elýeterli bolmagyny gazanmakdan, her bir adamyň bilim mawatda öz ukybyny, zekini doly ulanyp bilmek üçin ähli şertleri döretmekden ibaretdir. Häzirki wagtda özleriniň köp ugurly zekinlerini we ukyplaryny ýüze çykarmagy wagtda türkmenistanylaryň ýaş nesli üçin giň mümkinçilikler açylýar. Bu urda görülýän toplumyň çäherler, sağlaşykly ösen ýaş nesli, hakyky watançylary terbiýelep ýetişdirmek üçin zerre bolan şertleri üpjün etmäge gönükdirlenler. Geljekde ýaşlarymyz eziz watanymyzy täze berentliklere çykarmalylar. Berkara döwletimiziň bagtyalyk döwri ýurdumyň ösüş ýoly bilen önemli öňe barýanyny alamatlandyrýar. Şol ösüşler bolsa bilimiň we döredjilik mümkinçilikleriniň ösüş derejesi, ilmi-tekniki täzelikleriň ornaşdyrylmagy bilen şertlendirilenler. Bilim ulgamyny kämilleşdirmek, ýaş nesli milli we umumy adamzat gymmatlyklarynyň esasyna terbiýelemek, hormatly prezidentimiň ýol başlygyna berkara döwletimiň bagtyalyk döwrüne amala asyrlayan giň we çörli özgörtmeleriň esasy uğurlarynyň biridir. Bu ulgamda özgörtmeleriň üstünlikli amala asyrylmagy, okatmagyň öňdäwajy usullaryny giňden ulanmak, ýaşlarda döwrewap hüner enliklerini kemale getirmek, ýokary hünerli işgärleri taýýarlamak bilen berk baglanyşykllar. Ýaşlar barada döwlet derejesinde edilýän alada öz miwasine merýär. Watanymyza, halkymyza, ata-babalarymyzyň ajaýyp ýörelgelerini, milli däp-desturlarymyza wefaly, ruh bilen bilim almagy, hüner öwrenmäge, zähme çekmäge höwüsli ýaşlar kemale gelýär.
Soňky ýyllarda iň täze kompýuter tehnologiýalary, multimedia ulgamlary bilen üpjün edilen döwrewap okuw mekdepleriniň giň ulgamyny döwretmäge aýratyn ähmiýet berilýär. Döwletimiz ýaş nesliniň döwrewap bilimge terbiýe alyp, ýurdumyzda hemde halkymyza münasip hyzmat etmek üçin ähli şertler döredýär. Mehriban akadamynyň belleşi ýaly biziň esasy wezipemiz halkymyzyň taryhyny oňat bilýän, ýurdumyzyň ärki döwürde gazanýan ulus sünnüklerine buýsanýan, garaşsyz hem beýtarap Türkmenistanyň şan şöhratyny hassa artdyrmaga çalışýan hakyky watançylaryň neslini terbiýelep yetişdirmekden ibaretdir. Orta mektepleriň birinji synp okuwçylary täze owşurylan notebooklar üçin Mehriban akadamyda alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. Şuwun Türkmenistanyň Sewda Senat Idarasynyň binasyny Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň döwletlik ýolga saatly kitabynyň türk dilindäki neşriniň tanışdyryş dawarasy geçirildi. Tanıştırış davratyny ýurdumynyň gazet jurnallarynyň baş redaktorlary, yerli ýokary okuw mekdepleriniň rektorlary, professor muallimlary, hemen talipleri, şeýlede köpçüliklerini habar beriş derişleriniň wekilleri gatnaşdylar. Mundan başga da bu çäre sany video aratnyş ulgam arkaly Türkiýanyň belli ilmi işgärleri gatnaşdy. Täze neşriniň tanıştırış davratyny çykyş edilen ekleti hormatly prezidentimiň okuyjylary türkmen halkynyň medeni aýratynlyklary we baý ruhy dünýäsi bilen tanışdyrýan bir eseriniň öýdolşlygy barada bellediler. Kitapda iki halkyň däpleriniň we ata-babalarynyň aýdan sözleriniň meňleşligi barada mysalan köpetiniň getirileriniň hakynda bellenip geçildi. Bu neşr türkmen halkynyň däp desurlaryny öwrenýän giň türk ilmi jemgyçiligi üçin uly mümkinçilikleri döredip, türkmen türk gatnaşyklarynyň ötüşine wajyp waka bolupdurýar. Tanıştyrış davratynda oňa gatnaşylar hormatly prezidentimize ýüllenme kabul etdiler. Şuwun Türkmenistany Daşary işler ministrligine käbir halkara guramalarynyň ýurdumyzdaky wekilhanalarynyň ýolbaşçylary bilen duşuklar geçirildi. Olarda Türkmenistan bilen dürli halkara guramalarynyň arasynda ýola goýulan oňyn hyzmatdaşlygyň geljekki ugurlary bardy pikir alşyldy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine ýurdumyda öz işini tamamlayan Birleşen Milletler Guramatynyň Türkmenistanaky hemişil gutgoşdurjysy bilen duşuk geçirildi. Duşukda Türkmen tarapy Awraýly halkara guramatynyň wekiline Türkmenistanyň we Birleşen Milletler Guramatynyň aratyna hyzmatdaşlygyň mundan meýlegim ösdürmekdäki alyp baran işler üçin minnetdarlyk sözlerini beýan etdi. Köp ýyllaryň dowamyny ýetilen üstünlikleri we alınıp barlayan gatnaşyklar geljekde ösdürmek mümkinçilikleri barada pikir alşyldy. Duşukda Birleşen Milletler Guramatynyň wekili Türkmen tarapyna şu ýyllaryň dowamyny wezipetini ýerine ýetirmekde eden ýardamlar üçin tüýsürekden hoşallygyny bildirdi. Şeýlede Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine Türkmenistanaky öz işini tamamlayan bütün dünýä saglyk goraýyş guramatynyň ýurt boýunça idaratynyň ýolbaşçysy bilen hem duşuk geçirildi. Duşukda taraplar soňky ýyllarda hasy işleňleşdirilen Türkmenistan bilen bütün dünýä saglyk goraýyş guramatynyň aratyna hyzmatdaşlygyň ýokary derejesini kanagatlanma bilen bellediler. Söhbetdeşler adamlaryň saglygyny howp salýan wehimler bilen görüşmekde möhüm orny eýleýän Birleşen Milletler Guramatynyň bu ýöreýteliş idaratynyň ähmiýetini nytap geçdiler. Hormatly prezidentimiň başda durmagyny 2020-nji Türkmenistan beýtaraplygyň mekan ýylyny uly üstünlikler bilen jemleýän Bagtyar raýatlarymyzyň täze 2021-nji ýyly dawaraly garşylamaklar üçin ähli şertler döredilýär. Azyk bolçulugynyň ýokary üpçünçiligi Bagtyar raýatlarymyzyň ruhy dünýäsini hasam galkyndarýar. Ýurdumyň ähli ýerine bolşýan Lewap welaýatyna da täze 2021-nji ýylyň arşatynyň ışıklarynyň dawaraly ýagdaýda ýakylmagy bilen täze ýyl dawaralaryna badalga berildi. Welaýaty täze ýyl bayramçylygyny ýokary derejede guramaçylykly geçirmeklik üçin ähli şertleň döredilendigi buýsanyrjy ýagdaýdyr. Häzirki wagtda welaýatyň etrap şäherlerine we merkezine arkadaky prezidentimiň taýsir tagallalary bilen gurulyp ulanmagy berilen köp ugurly bazarlarda sewda merkezlerine azyk önümleriniň sowgatly garytlaň, dürli öwüşgünli bezek terişleriniň elýeterli bahalary bilen sewdasy giňden ýaýbanlandyrylýar. Täze ýyl bayramçylygyny ýokary derejede geçirmeklige döredilen giň şertler bayramçylygy uly tutum bilen taýýarlyk görýän Lewap welaýatynyň Agdyber we Dähmesöýür halkynyň berqarar döwletiň bagtyarlyk döwrüne mehriban arkadagymyzy bolan söýgü uýsanjyny has tartdyrýar. Baky berqarar diýarymyzda ajaýyp pursatlara, ardu umytlary betlenip buýsan sülen gadammasyan täze ýyl bayramçylygyna bereketli detterhanlar giňden ýazmak, bayramçylykda mehmanlary hödürkerem etmek halkymyzyň mukaddes däpleriniň ajaýyp ýörelgeleriniň biridir. Tebäbi türkmen halky bereketli bayramçylyk saçaklaryny bolçulugyň, sakabatlygyň, bagtyar durmuşyň baş nişanlarynyň biri hasaplaýar.
Muňa ödi halkymyzyň täze ýyllarda saçaklarymyzyň ırtgal bereketli, mukaddes ojaklarymyzyň toy bayramly bolmagy babatdaky ýagşy ardu umytlar bilen berk baglanyşyklydyr. Mähriban halkymyzyň şeýle mukaddes ýörelgelerine, ynanç ardularyny belen sarpa goýan her bir türkmen ojagyna bereketli saçaklan giňden ýadylmagyny, täze ýyl bayramçylygynyň ähli maşgalalara şatlyk paýlamagyny üpsün etýän gahrman arka dagymyda welaýatyň agdyber ýaşaýjylary alkyş aýtýarlar. Hormatly arkadaşymyzyň tawşyryklarına laýyklykda alınıp barlayan döwletli tutumlaram Lewap welaýatynyň Bagtyar raýatlarynyň täze ýyl bayramçylyk şatlygyny goşulandyryp, ırtgal bereketiň bolçulugyň awadan durmuşymyzyň baş nişanlarynyň biri bolup durýan bayramçylyk deýterhanlaryny giňden ýazmagy doly mümkinçilik berýär. Bu awatda Sowda we Daşary ykdysady aratnaşyklary ministrliginiň Lewap welaýat alzylar jemgyýetleriniň birleşiginiň Ýurdumyzyň finansçylary we telekeçiler birleşmesiniň welaýat bölüminiň şeýlede beýleki degişli idara kärhanalyň ýylaty döwrap derejede guraýan sowda hyzmatlary aýratyn bellenmäge münasipdir. Bagtyar raýatlarymyzda hüdürlenilýän köp görnüşli azyk önümleriniň öz ýurdumyzy öňürlýänligi aýratyn buýsunçly ýagdaýdyr. Şu wagtda hususy önümi öňürjiliň tejribeli telekeçiliň gazanýan üstünliklerini bellek geçmek möhümdir. Taryhy wakalara baý ırtgal bereketli ýyllaň biri hökmünde şöhratly taryhymyzda münasip orun alan Türkmenistan bitaraplyň mekan ýylyny ýokary netijeleri bilen jemleýän türkmen işgörleri ýurdumyzda azyk bolçulugyny hasy putolandyrmak, daşary döwletlerden getirilýän harytlaň orun tutýan ýokary azyk önümlerini öňürmek babatynda döredip berýän giň mümkinçilikler üçin Mähriban arkadaşymyzyň adyna hoşallyk sözlerini aýtýarlar. 2020-nji ýyly buýsunçylyň taryhyň gatyna uğratýan diýarymyzda döwletli döwran bolup gelýän täze 2021-nji halkara paragatçylyk we ynançmak ýylyna ruhwelentlik bilen gadam basýan Lewap welaýatynyň Bagtyar ýaşaýjylary ırtgal bereketli toy bayramly isretli zamanamyz nurany geljegimiz üçin hormatly prezidentimiziň adyna alkyş we hoşallyk sözlerini aýtýarlar. Häzirki döwürde öz önümleri bilen uly meşhurlygy ýa bolýan kärhanalyň biri paýtatymyzdaky Hasar Hojalyk Jemgyýetdir. Ykdysady ösüş gazanmak bilen önümleriniň görnüşlerini barha artyrýan kärhanada täze ýyl sowgatlarynyň taýýarlanmagy aýratyn belläliklidir. Kärhanadaky işleriň häzir günlerindäki ýokary depgini öňde goýulan maksatlary ýetilmegine mümkinçilik berer. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne telekeçiligi hususiýetçilik göstermäge giň mümkinçilik açylýar. Bu orada hormatly prezidentimiziň amala aşyrýan özgertmeleri ýokary netijeleri betlenýär. Milli liderimizin il yurt bähliğinde görüntülen işlerinden ruhlan dähme çekýän Aşgabat şäherindäki senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy Hasar Hojalyk Jemgyýetiniň hünärmenleri häzirki döwrüň talaplaryna laýyklykda işlemegiň ýörelgelerini ustaatlyk bilen özleşdirýärler. Bu ýerde alçylar tarapyndan uly islige eýe bolan süýjü kökü önümleri öndürilýär. Ykdysady ösüş gazanmak bilen önümleriniň görnüşlerini barha artyrýan kärhana täze ýyl bayramy münasibetli ýürüýte sowgatlar taýýarlamagy netijeli işleriň aýdyň nişanydyr. Häzirki günlerde esasy işler bilen birlikde täze ýyl bayramyna niýetlenen sowgatlaryň taýýarlanmagy aýratyn ähmiýetlidir. Bu ýerde täze ýyl sowgatlarynyň 200 000 taýýarlamak meýilleşdirildi. Bu edepäniň ýerine ýetirilejekdigini iş depgini aýdyň görkezýär. Barha artýan isleg bayramçylyk önümleriniň ýokary derejesini kesipleýär. Kärhanada önümleriň hilini ýokarlandyrmak, möçürini artyrmak bilen birlikde täze gözlegli ugurlara uly üns berilýär. Dünýä bazaryna hem geçgilli harida öwürlen hasaryň süýjü kökelerine barha artýan isleg önümleriň örän ýokary hili bolmagyny kesipleýär. Bu ýagdaý işleriň önüm ýerlemegiň täze ugurlaryny gözlemege uly itergi berýär. Kärhanada halkara gatnaşyklaryny putolandyrmaklyga aýratyn üns berilýär. Hasar haryşynatlyk ýazgy esasyna Türkmenistana öndürilýän ýokary hili önümler halkara sergilerinde münasip orun eýler. Milli önümi öndürjüliň arasynda öňde barjylaryň birine urulan, hususan daşary urtly hyzmatdaşlaryň arasynda uly meşhurlygy eýe bolan kärhanan gawun hakyndan täze şokoladlar taýýarlamak aýratyn bellenmäge münasipdir. Täze önümçiligiň häzirki döwürde ýola goýulmagy her bir mümkinçiligiň netijeli peýdalanylmagy bilen berk baglydyr. Dünýäniň iň naýbaşy enjamy satyn alınıp, herki zaman talaplaryna gawun hak taýýarlanylyp, olardan täze milli şokoladlar bir taraplamyň şaly 25 ýyllyk münasibetli çykaryldy. Bu önümleriň taýýarlanyşy hem bellenilen tertipde amala aşyrylýar. Ýürüýte enjamlarda gawun arassalanyp, ol gowratmak üçin peje berilýär. Taýýar hak esasyna täze milli brendli önüm alınýar. Onuň 75 götermi kakdan 25 götermi goşulýan goşundy bolup durýar. Dünýäde ilkinji edek ýürüýteleşdirilen usulla gawun hakyndan taýýarlanan önüme daşary urtlarda islegiň barha artma ýöne erden nälir. Çünki arasda ekolog babatdan naýbaşy bolan milli önümimiz süýjüligi tagamy boýunça ýeketäkdir.
Täze önüm taýýarlanyna gawun kakynyň sygylylygy 24-26 göterim derejede bolmaly. Çünki bu ýagdaý önümiň ähli talaplara laýyk bolmagyny üpsün edýär. Şunna önümiň biologi talaplara laýyklygy gawunyň hakyky tagamy gödeňine tutulýar. Himik goşunlygynyň ýoklugy türkmen şokoladynyň esasy aýratyrlygydyr. Hasaryň naýbaşy brendi Germaniýanyň degişli urdaky ýürüte barlahanasyna sygynadan geçirilip, ýokary baham nasip boldy. Bereketli türkmen topragyna gawun ötüp başlandan kärhana getirilýänçe ýürüte gödөгçilikde saklanylyp, barlahana şertlerine himik düzümler boýunça degişli guwannamalaryň alynmagy netijesinde taýýarlanan täze önüm dünýä ülgülerine dol laýyk gelýär. Umumlukda bu işleriň netijeli amala aşyrylmagy, hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda öndürilen önümlerimiziň eksportyny artdyrmak, türkmen önümleriniň dünýäde meşhurlygyny gazanmak boýunça öňde goýan wezipeleriň durmuşa geçirilmegi bilen aýrylmaz baglanşlydyr. Bu urda netijeli işlemek başaryan Hasar Hojalyk Jemgyýetiniň işgärleri täze üstünlükler gazanmak üçin hemişe gözlegli işlere uly üns berýärler. Türkmen süýji kökelerine islegiň barha artmak Hasaryň önümleriniň ikrar edilmeginiň öz bolşy subutnamasydyr. Sarpejler Hasaryň önümleriniň ekologiýadan üren arasadan aýratyn bellerler. Yergelen aýsa Hasar Hojalyk Jemgyýeti türkmen kärhanalarynyň arasynda ilkinjileriň hataryna Ýewropa ülgüleriniň 2 guwannamasyna munasip boldy. Olaryň biri ölümçiligiň guralşyna, beýlekisi bolsa hiliň howpsuzlygyna degişlidir. Süýji kökeler üçin gerek bolan çyýmalaryň geljekde öz ýurdumyzda öndürilmegi taşytyllyk, bahawagatda epesli öňüňdüşli gazanmagy şertlendirjekdigini hünärmenler aýdýarlar. Hormatly prezidentimiz häzirki wagtda daşary ýurtlardan getirilen haritlaryň ornuny tutýan ölümleri öndürmekli esasy wezipeleriň biri hökmüne ketkitledi. Bu wezipe Hasaryň işgärleri üçin esasy ýörelik bolup durýar. Şu wagtda alınıp barlayan işler öwwe munasipdir. Hasarda önümi öndürmek, ölümçiligiň sağlaşyny ýola goýmak, halkara gatnaşyklaryny pogtalandyrmak boýunça alınıp barlayan işleri telekeçilik ulgamyna öz bolşy nusgalyk mektep hasaplamak bolar. İşlemäge, döretmäge giň mümkinçilik açýan hormatly prezidentimize kärhanaň işgärleri uly hoşallyk bildirýärler. Hormatly prezidentimiziň parasat ýol başçylygyna ýurdumyzyň ähli pudoklaryny sanly ulgamy ornaşdyrmak, bu ugurda dünýä tejribesiniň gazananlaryndan ýerlikli peýda alynmak ugruna giň meçhurly özgörtmeler amala aşyrylýar. Häzirki döwürde diýarymyzdaky döwrwap muzeýleriň işinde hem sanly ulgamy ornaşdyrmak ugruna zerur işler durmuşa geçirilýär. Mehriban arkadamyzyň golluk himayetleri netijesinde ýakyny Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeýine virtual muzey tätlemäsi işe ýerdildi. İnternet giňişligini ornaşdyrylan bu tätleme dünýäň ähli künjeklerinden Döwlet Muzeýine gaýbana syýahat etmäge, muzeýde bar bolan gymmatlyklarymy bilen ýakynan tanyşmagy, şeýleki meden mirasymyzy halkara giňişligine wagt etmäge giň mümkinçilik döretdi. Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeýine virtual muzey tätlemäsiniň şany senäriň ýurdumyzyň hemişelik beýtaraplanyň 25 ýylynyň hormatyna dekabr aýyna ýoly goýulandan beri köp wagt geçmedigen bolsa, internet giňişliginiň hasabat maglumatlaryna laýyklykda bu tätlemanyň üstü bilen dünýäniň eýýäm 44 döwletinden Döwlet Muzeýine jemi 1300-den gowrak gaýbana syýahat edilip, ol ýerde saklanýan milli gymmatlyklarymy bilen tanışdylar. Virtual muzey tätlemäsi bilen Russiýa Federasiýasy, Özbegistan Respublikasy, Hytaý Halk Respublikasy, Amerikanyň Birleşen Ştatlary, Beýik Britaniýa, Koreýa Respublikasy, Birleşen Arap Emirlikleri, Awstraliýa, Braziliýa, Germaniýa Federatiw Respublikasy ýaly 14 döwletlerden gaýbana syýahat edilip tanışylmagy, türkmen halkynyň milli meden mirasyna ýer ýüzüniň ähli künjegine uly gyzyklanma bildirilýänine dolu şaýatlyk edýär. Ma'lum bolşýaly arkada prezidentimiz milli ruhly, döwrwap ösüşli medeniýetiň ýurdumyzda durmuşa geçirilýän beýik özgörtmeleň aýrylmaz bir bölegine urilmegi, meden mirasyň jemgyýetiň ruhy bütünlüğini kemale getirjek güýje eýe bolmak ugruna ýygdarly tagalla edýär. Şonuň netijesinde türkmen medeniýeti häzirki döwürde taryhy tejribäni, milli mirasy we jemgyýetiň häzirki zaman ösüşini özüne jemleýän, döwlet durmuşynyň dowamly ösýän ulgamyna urilýär. Türkmen halkynyň şöhratly taryhyny, baý meden mirasyny öwrenmekde muzey gymmatlyklaryna uly orun eşilir. Muzeýin gaznalary şeýle esbaplan müňlerçesiniň jemlenen merkezdir. Muzey gymmatlyklarynyň aglabasy nesillerden nesillere geçip gelen, gojaman taryhymyzdan söhbet açýan esbaplardyr. Türkmenistanyň muzeýleriniň baý gaznasy bilen birlikde ören seýrek duş gelýän gymmatlyklar türkmen medeniýetiniň taryhyny öwrenmekde ören ähmiýetli medeni baýlyk bolup durýar. Muzeýler halklary, ýurtlary beri ýerlerine ýakynlaşdyrýar.
Hormatly prezidentimiň beren degişli tapşyryklarına laýyklykda döwlet muzeýlerine muzey gymmatlyklaryny toplamak, muzey gaznalarynyň sanyny artdyrmak boýunça şu ýylyň dowamyna giňerimli işler alınıp baryldy. Şonuň netijesinde de muzeýlerimizden hazinelary täze gymmatlyklar bilen baýlaşdyryldy. Gahrman arkadamyň taýsy taýlalar netijesinde Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet Muzeýine işe girdilen virtual muzey tatlamasam, muzey gymmatlyklaryny dünýä ýüzüne giňden wagt etmekde möhüm ähmiýete eýdir. Muzeýlere sany ulgam ornaşdyrmak, virtual muzey tatlamasyny durmuşa geçirmek uğruna bimeçer golluk himayetleri üçin ýurdumyzyň muzey işgärleri arkada prezidentimize tüý sürekden alkyş aýdýarlar. Hormatanlaryň bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna wepat atmady Aşgabatda 21-nji dekabrda saat 20-den 22-nji dekabrda saat 20-nji boljak wagt bardy. Türkmenistanyň hawa maglumaty gulugynyň berýän habary bilen tanışalyň. Balqan welaýatyny ütkäp duran bulut hawa bolup azkim ýagşy ýagar. Gün nogurdan tile sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesine 3 gradus sowukdan 2 gradus şeli maýly. Günnüdine 5-10 gradus. Kenerak taraplaryna bolsa 1-6 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny ütkäp duran bulut hawa bolup ömürli bolmagy mümkin. Demiratyk günmatardan tile sekundy 7-12 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesine 0-5 gradus şeli sowuk. Günnüdine 2-7 gradus maýly bolar. Mar welaýatyny ütkäp duran bulut hawa bolup ömürli bolmagy mümkin. Gün nogurdan tile sekundy 7-12 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesine 3 gradus sowukdan 2 gradus şeli maýly. Günnüdine 3-8 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyny ütkäp duran bulut hawa bolup demiratyk gün nogurdan tile sekundy 7-12 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesine 0-5 gradus şeli sowuk. Günnüdine bolsa 2-7 gradus maýly bolar. Daşowd welaýatyny ütkäp duran bulut hawa bolup demiratyk gün nogurdan tile sekundy 7-12 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesine 7-12 gradus. Günnüdine bolsa 0-5 gradus şeli sowuk bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp duran bulut hawa bolup ömürli bolmagy mümkin. Demiratyk günmatardan tile sekundy 7-9 metre ýetýän şemal üfer. Hawa gejesine 0-2 gradus şeli sowuk. Günnüdine bolsa 3-5 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça dekabr aýynyň 22-sine magnet hadisatynyň gowşok täsirli saklanmagyny arşylýar. Edit watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düdümini tozan bölejikleriniň möçüriniň kadydan 9 götürüm artmagy bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirlerini öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şerde gyş pasyny howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazar alyp, pasla görä göýünmegi maslahat berýär. Mehriban ilişler, bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň islenik pasyny öz saglygyňyza gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizde jemleýär. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda düşüretsenýär. Ählet üçin ödenli bolsa halkyň bähbidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçin bar. Hoş sag bolun